Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryndan soň indi paýtagtyň myhmanhanalarının ençemesine hem tagtybyt ýaýrady. Bu barada myhmanhanalarda galýan türkmenistanlylaryň ençemesi Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Şu aýyň ahirinde 27 sentýabrda belleniljek garaşsyzlyk güni we onuň bilen bagly geçiriljek çärelere gatnaşmak üçin ýurduň welaýatlerinden Aşgabada baran buraýatlar tagtybyt zerarly myhmanhanalarda tas uklap bolmaýandygyny aýdýarlar. Bu çärelere gatnaşmak üçin Liverpool aýatynyň dürli sebeplerinden gelip 10 günden gowrak wagt ber Aşgabatda bolýarys. Bedil Kymawtmyny köçetiniň ugruna ýerleşen paýtagyt myhmanhanasyna ýerleşdirdiler. Bu myhmanhananyň tagtybytden doludygy sebäpli men we başga-da birnäçe ýaşuly myhmanhananyň ýolbaşçysyna we bize ýolbaşçylyk edýän hukuk goraýjy şikaýet etdik. Dip lewaply ýaşuly gürrüň berdi. Bellesek Türkmenistanda adatça uly bayramçylyklaryň paýtagtda geçiriljek dawaralary üçin ýurduň welaýatlerinden büdjet işgärleri ýaşulylar, talipler we käte çağalar Aşgabada iýerilýär. Olar paýtagtdaky myhmanhanalara ýerleşdirilýär. Lewaply ýaşulynyň sözlerine görä, olaryň şikaýetinden soň olary Aşgabat myhmanhanasyna geçirýärler. Ýöne olar bu myhmanhanada da tagtybytden halas bolup bilmendiklerini aýdýarlar. Tagtybyt diýişläp ýatmaga goýmaýar. Biz bu barada myhmanhana ýolbaşçylaryna şikaýet edilmizde olar bize ýaşuly birnäçe günden öýüňize gidýärsiňiz. Birnäçe gün gaýrat ediň diýip jogap berdiler diýip lewaply başga bir ýaşuly aýtdy. Garaşsyzlyk güni münasibetli geçiriljek dabaralara gatnaşmak üçin paýtagta baran we şäheriň Nevitçi myhmanhanasynda bolýan marly büdjet işgärleriniň birnäçesi bu ýerde de ýagdaýyň yaramazdygyny, tagtybytyň otoglaryň ählisine ýaýrandygyny aýtdy. Paýtagtyň Oğuz Kent, Ýyldız, Diwan we Arkadag myhmanhanalaryndan başga ähli myhmanhanalaryna tagtybytyň ýaýrandygyny aýdýarlar. Dip marly büdjet işgäri myhmanhana işgärlerine salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalan myhmanhanalardan we Aşgabatyň sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasyndan kommentari alyp bilmedi. Jandarlaryň gany, ösümlikleriň şiresi bilen imitlenýän tagtybytyň diýişlän ýeri gyzarýar we giýjeýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary Tomsuň başyndan bäri tagtybytyň çalt depginde ýaýramagy bilen ýüzeýiz bolýarlar.